Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlar. Gipleýär Azatlyk Radiosy. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanda alkogolly içkileriň satuwy çäklendirilýär, häkimetler içkili dukanlary uşdan tutma barlaýar. Türkmenistanyň paýtagtyny we beýleki vilayet merkezlerinde alkogolly içkileriň satylmagyna dilden gadagynçylyk giridildi. Türkmen häkimetleri dukanlary we sewda nokotlaryny spirtli içkilerden saplamak boýunça ýurdun çar günjegine hususan Aşgabatda iş alyp barýarlar. Alkogolly içkilerin satylmagyna garşy alınıp barlayan bu göreş Türkmenistany döwlet derejesinde 2018-2024 ýyllarda alkogolyň ziyanly täsiriniň öňüni almak boýunça milli maksatnamanyň 5-nji ýylda kabul edilmeginiň iyi ziyanyna gabat gelýär. Ýurdun durmuşynda bolup geçýän esasy wakalary paýtagtdan ýazarlayan Synçy Amamrat Bugaýew alkogolly içkilerin satylmagyna garşy giňerimne alınıp barlayan resmi däl ýöne çynlaky içäreleri käbir dukan eýeleriniň sözlerine salgylanyp tasdiklady. Türkmenler belan korugy diýen söz bar. Şol belan korugy soňky ýarmaýyň dowamında doğruların oğrun gizli sözdasyna garşy göreş güýçlenmiş fonuna da başga bir ýerden zatlar amal edilýär. Şeýlerin birinji uni iki ýeke tanış dukançylar gurrun etdiler. Üstürtüçileri satýan hususy dukanlardan üstürtüçileri ýygmazakmyşlar diýen gurrun var. Mene şunu aşan bağlar ýapylandan sonra aşan ara giýjary. Öýle ýa-da başga ýere dukanymdaky üstürtüçileri netim var diýip şeýlere gurrun etdiler. Diýip Bugaýew belledi. Ol alkogolly içkilerin hususy dukanlarda satylmagynyň gadagan ediljekdigi barada duşen we ony dukançylaryň arasynda peýda bolan gurrunlaryň ertesi güni iş ýüzüne çyna ýazyp oraşanyny habar berdi. Şeýlerin ikinji güni üstürtüçilerin hususy dukanlarda satylmagyna gadaganlyk ýerleşdirmişin bilen gurrun doğrudan doğru bolup Şeýlerin ikinji güni menin gözüm bilen öwrenmä şol Aşgabatyň mirwazary, ulam şäherdäki mirwazaryň bir hasaplarynda şu mirwazaryny üstürtüçiler satýan dukanlardan üstürtüçiler ol hiç ak ýaralmazdan ýene gaýry edilmezden ýöne üstürtüçiler alınıp bilip ýazdylar hem de ýarlary bilen ýürüýse erilen iş işlerine 3-4 sana kizdetse şu dukannaky ol çakırmy, arakmy, kanyakmy ýa-da hodaşaryklardan getirilen üstürtüçilerin aramazdan hemmesi maşinleri yüklep hem de dukan eýlerine hepdäniň 3-nji ýyly kalite departamentine gelmeliklerini şu ýerde duratlaryň dokumentleşdiriljekleri hakynda aýtdylar. Diýip Bugaýew aýtdy. Düýün 12-nji ýylda Türkmenistanyň Kronikasy neşri ýerli habarçylaryna salgylanyp, Aşgabatda güýç edaralarynyň alkogolly içkileri satýan dukanlarda barlyk geçirýändigini, olaryň harytlary konfiskasiýa edýändigini, hatda munyň netijesinde Jygyrlyk bazaryny tutuş bir ýük maşynyň spirtli içki çüýşelerinden doldurulanyny habar berdi. Azatlygyň Aşgabatdaky beýleki bir habarçysy 13-nji ýylda özüniň değişli edaralardaky ynamdar çeşmelerine salgylanyp, spirtli içkileri garşy alınıp barlayan göreş barada käbir maglumatlary berdi. Türkmenistanda soňky bir näçe aýyň dowamında spirtli içkilerden zäherlenýän adamlaryň sany köpeldi. Hatda munyň netijesinde ölüm hadisalary da ýüze çykdy. Aýratynam Daşowuzda hem de Marynyň we Lewawyň käbir etraplaryna bu ýagdaýlary bilen bagly köp sanly hadisalar ýüze çykdy diýip Azatlygyň çeşme aýtdy. Ýurdun çägine belli bir mukdarda metil spirti getirilipdir diýen gurrunlar var. Ahmal ony etil spirti bilen garandyrlar. Ýöne munyň netijesinde zäherlenmeler hatda ölüm hadisalary ýüze çykdy. Şol sebäpden bazarlarda barlyklar geçirilip aýratynam gelip çykyşy anyklanyp bilinmedik alkogolly önümler köpçüliklerin konfiskasiýa edildi diýip Aşgabatdaky çeşme aýtdy. Töhbetdeşligiň dowamynda Synçy Amamrat Bugaýew hem hususy ýeçilikdäki dukanlarda satylýan alkogolly içkilerin hil tapawdy aradaky gurrunlary deýip geçdi. Ýene bellemeli ýazdy şol Aşgabat şäherinde soňky döwürde bu edir soňarsynda diýär düşünip bolanyp Aşgabat şäheriniň hususy dukanlaryna
satılan ispirtli içkilerin din değerliliği, hiç fayda din değerliliğini şöyle ispirtli içkilerin içiyenler, uygulamayanlar, gururun veriyorlar. Mesela Aşkıvad'ın yürürlüğü Çakırda olduğunun yanında 3 tane ispirtli içkiler satayan dukanlar var. Sorordum mesela bir çocukun oturmaz alayan içkiyemiz bilen Kufe'ye sırtlayan dukanlardan nedir şunu yani şu şaraplarla nedir şunun yani 20 yarı etiketeye yenilerin çüşelerin içindeki ispirtli içkinin şiiri dengal diktiğileniyediler. Öyle bir aday olur bilmeyen aday her getirilen bağırlarla bir yapamaların katılmalarını önlenmek koduyla getirilen yerine bir harp kopsulu o diyen anam barano. Deyip Seyinçi Bugayev belledi. Eýsem alkogolly içkilere garşy alınıp barlayan görüşün halkyň olara bolan talabyny gowşudyp, jemgyýetdäki sagdyn durmuş ýörelgilerini oňuýyn täsir edýärmi diýen soraga Seyinçi munyň edilbeýle däldigini aýdyp jogap berdi. Hayzılarda kadarlık değilim. Hüzüm yiten kısağın kıyın kırılıyım. Siyasi kadarlık değilim diyen vardığında bir füzülü var diye son haridarı kopyalayan. Deyip Seyinçi belledi. Türkmen häkimiýetleri mundan odal Aşgabatda geçirilen yapık binalarda UEFA tunuguty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilmeginiň öňü ýürüsinde de ýurtda alkogolly içkileriň satylmagyna garşy gadagynçylyk girdipdi. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men ýokşan Nurwan. Bir tanşymyň ogly orkiýetde ýokary okuw jaýyny tamamlap Türkmenistanyň harby gullugy alanyny keletä düşdi. Ad Atamrat. Emma ol häzir Niyaz hastahanasynda ýatyr. El aýagy gymylamaýar diýip Azatlygyň çeşmesi 12-nji ýylda habar berdi. Hostarlaryny harby bölümde aýdylmagyna görä Atamrady günurypdyr. Hastahananyň lukmanlary onuň böwreginiň işlemeýänligini aýdýarlar. Bir hepdede bellisi bolar diýýärler diýip çeşme aýtdy. Azatlyk bilen anonim şertde urlaşan yerli synçylaryň biri ıssy howada geçirilen harby maşyklar wagtyny günürýän, çaşyp ýykylýan we hastahana düşýän eskerleriň az bolmaýanlygyny tasdik etdi. Emma türkmen eskerleriniň problemalary diňe howanyň aşa galmagy hemde harby serkerdeleriň bu ýagdaýy nazara alyp ýaş oglanlaryň saglygy barada ýeterlik alat etmeligi bilen hem çäklenmeýän ýaly. Türkmen oşun nakeskerlerin ýagdaýy öňem gow däldi, häzirem öwürlük däl. Sebäbi azyk ketmezçilik dowam edýär. Dedawşyny olarlan gulluk edip ýören eskerleriň täze gelenleriň üstünden agalyk etmek aradan aýrylmaýar diýip Azatlygyň ikinji çeşmesi goloýdy. Harby gullugyny tamamlap gelen öňki eskerler bilen gurulşyp aýtdy. Täze gulluk alynan eskerleriň gowşak gollar öňden gulluk edip ýören eskerler tarapyndan zorlanýan halatlar hem ofisiýerler tarapyndan başga biriniň gapysyny işletmek üçin satylýan wagtlar hem bolýar diýip çeşme gurrun berdi. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Sultan Asylowa bilen söhbetde bolýan enatalar bolsa, eskerleriň soňky bir ýylda esasan azyk ketmezçiliginden kösenýänliklaryny, sebäbi azyk üçinçiliginiň gün-günden peselýänligini gurrun berýärler. Ogly Serkedawat şäheriniň harby bölümleriniň birine gulluk edýän Aşgabatly näniň sözlerine görä, ol odal ýylda 1 ýa 2 gezek doglan gününe ýa-da haýsyr bir bayramçylyk münasibetli gulluk edýän oglunyň ýygynyň gatnan bolsa, inni her aýda bir gezek harby bölüme baryp gaýtmaly bolýar. Aýda bir gezek çörekden, gowurmadan, gögönümlerden, konserw bölümlerinden ýüklenip Serkedawada gidip oglumy ýydyryp içirip gaýdýarnyp adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly aýtdy. Şeýle dol konserw bölümlerini ad oglak pul bilen harby bölümiň golaýyndaky mehman öýüne goýup gaýdýanlygyny, şonu komandire pul berip ogluny inniki variansa hem bir-iki gezek daşarda naharladyp bilýänligini gurrun berdi. Şol wagtda Sultan Asylowyň ýaşaýjylara salgylanyp habar bermegine görä, Serkedawadyň harby bölümleriniň serhet gullugyna degişli düdümlerini eskerleriň aly üçinçiligi oňuşmalsa hem däl.
Emma piyada goşunyň hatarlaryny gulluk edýän eskerleriň azy güpçünçiligi juda gözgeyni. Olara berilýän iýmit ýağsyz, tamassız, suwa gaýnan buğday ýarmasy bolup eskerleriň vitamin ýetmezçiliginden dörlü keserlere sezewar bolýanlyklary aýdylýar diýip Azatlygyň habarçysy ýazýar. Şeýle-de azyk ýetmezçiligi derarly eskerleriň taşlary düşýär, ennamlaryny tegmiller peýda bolýar diýen maglumatlar gelip gowuşýar. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetde şoran başga bir ýaşaýjynyň sözlerine görä, harby bölümleriň käbirini eskerleri hiç ýere çykarman, harby tälim okularyny hem geçmän saklaýarlar. Sebäbi eskerlerde tälim okuwuny geçer ýaly ıskyn mydar ýok diýip ol bu ýagdaýyň sebäbini düşünürdi. Türkmen goşunynyň hatarlaryna gulluk edýän eskerleriň azyk giýmeşik we ayakkap üçünçiligi Türkmenistanyny 2007-nji ýylda häkimet çalşandan soň biraz gowulanly we esker eneleri soňky bir ýyla çenli ogullarynyň goşunyna aç galmagyny beýle uly alada etmeýärdiler. Emma ekspertler häzir Türkmenistanyň iň agyr ykdysady çökünlüğini başdan geçirýänligini, bu ýagdaýyň ýurdun tutuş ilatyna şol sanyna eskerleriň durmuşyna hem täsir ýetirmän bilmejekdigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri eskerleriň açlygy barada habarlary ne tasdikleýär, ne de ret edýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Daşowuzda halk benzin satýanlaryň ýanyjy kemmerýänliginden nägile. Daşowuzda käbir ýanyjy satylýan ýerlerde halkyň alýan benzininiň galyplyk bilen kemmerilýänligi we şol ruwatyň özüne oň hiliniň hem yaramazlygy habar berilýär. Türkmenistanyň Demirgazyk vilayatyndan anonim ýagdaýda Azatlyk radiosu bilen habarlaşan onlarça raýatyň aýtmagyna görä, Daşowuzyň merkezinde we etraplaryna ýanyç goýulan ýerlerde galyplyk höküm sürýär. Ýanyç almaga barýan adamlaryň satyn alýan benzinini ortaça 5-6 litr kem edip berýärler. Azatlyk radiosynyň Daşowuzdaky çeşmelerem bu habary tasdiklamak bilen sözleriniň üstüni şeýle ýetirýärler. Ýanyç goýulan ýerlerden benzin satyn alyp onu ölçäp görenleriň aýtmagyna görä, olar ýörüýte aýna mankalary bilen ölçänlerine 10 litr diýip satylan benziniň muktary 7,13 litr çykypdyr. Bir yeňil uloň bakyny doldurmaly bolanyňda ortaça 60-70 litr benzin guýdurmaly bolýarsyň. Halkyň näçe litr benzininiň owurlanýanyny biliberiň. Şeýle de benziniň Daşowuzda hili yaramaz. Hatda benzin diýip satylýan ýanyşda benziniň ýysam ýok. Aşgabatda ýanyş goýulan ýere baranyňda benzin ýysyndan belli. Daşowuzda bolsa satylýan ýanyjyň näme belli däl. Daşowuz vilayatynyň merkezinde we etraplaryna şeýle ýagdaýyň höküm sürýänligini ol ýere baryp gaýtýan Türkiýede işleýän zähmet migrantlaram tasdiklap öz başyndan geçirenlerini ýygyderli ýagdaýda Azatlyk radiosyna gurrun berýärler. Goloýda Türkiýeden Daşowuzdaky owama baryp gaýtdym. Türkde işleýän illeşlerimin iýberen zatlaryny howsarlaryna paýlamak üçin bir näçe etraba aýlanmaly boldum. Şonda ulama etraplarda we Daşowuzyň merkezinde ýanyş satyn aldym. Her gedeginde ýanyş goýulan ýeriň ölçüjüsi bilen ulamyň ölçüjüsiniň arasynda tapawut bardygyny gördüm. Ahirine vilayet merkezindäki bir ýere baranymda çydap bilmän. Näme üçin beýle diýäňiz? Halkyň benzininden ugurlaýarsyňyz. Seret men ulamyň ölçüjüsine we öz ýanyş goýan enjamyň ölçüjüsine diýsem, ýanyş satylýan ýerde işleýän adam ay daşary ýurt autoulagyna minip utananokmy 5-6 litr benzinjin gurrun etmäge. Şu wagta çenli sen ýaly hiç kim näile bolmady. Halk diýen welin hemmesi gününe kaýyl sen ýaly däl. Bizde aýlyk günlük ýok doganjan. Senden almasak, ondan almasak biz çağalarymyza näme ýdireli? Çärelere diýip kesilýän pullardan ne aýlyk galy ne de gazanç. Başga çäremiz galman soň şeýle edýäris diýip gaýta maňa gatyrganyp goýberdi diýip bir näçe günlükde Daşowuzda baryp gaýdan Istanbulda işleýän türkmen zähmet migranty Azatlyk radiosyna maglumat berýär. Sözü jemlesek, Daşowuzdaky käbir ýanyş satylýan ýerlerde halka benziniň kemmerilýäniň barasynda degişli resmiýleriň hem garaýşyny almak Azatlyk radiosyna başartmady.
Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk Radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk Radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda ýangy ýakynda birnäçe günläp suwsuz oturan ýaşaýyş jaýlaryna berilen suwuň ak renkli we çägeli gelýänligini, onuň içmäge asla yaramaýanlygyny Aşgabatyň ýaşaýjylary aýdýarlar. Parahat bir mikroraýonda kesilmeginden soň gaýtadan berilen suwuň hili ören yaramazlaşdy. Ol diňe bir bulamak bolman eýtem köplenç düýpden durudäl, içi çägeli we ownuk jisimli diýip Parahat etrapçasynyň ýaşaýjysy 10-njy ýylda Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Parahat 1 we Parahat 2 etrapçalarynda ýerleşýän ýaşaýyş jaýlarynyň suw biçinçiliginiň 29-njy iýunda kesilendigini we bu ýerde ýerleşýän onlarça ýaşaýyş jaýyň ýaşaýjylarynyň adyndan 3 günläp düýpden suwsuz oturanlygyny ýerli ýaşaýjylar we Azatlyk Radiosynyň habarçylary 2-nji ýylda habar beripdi. Şonda suw biçinçiligine jogapkär guramalarda suwuň öçürilmeginiň sebäbini gurallaryň tekniki näsazlygy bilen düşündirip zerur dikeldeş işleriň geçirilýänligini aýdypdylar. Şol bıraktıda agdalan etraplaryň ýaşaýjylarynyň suw etmezçiliginden közönçlükleri şu günküne çenli dowam edýär. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda ýaşaýyş jaýlary suwy gündizlerini berip gejelerini öçürýärler. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy häzirki wagtda şäher häkimetleriniň suw biçinçiliginiň kesilmeginiň sebäbi barada resmi düşündürüş bermeýänligini, emma özüne ma'lum bolşyna görä suw biçinçiliginiň kesilmeginiň maý aýynda suw basan protokol köçeleri diýilip adlandyrylýan merkezi ýollaryň ugrunda ýağış suwlaryny çekeji sistemanyň gurulşy bilen bagladygyny habar berdi. Munun üçin olar wagtlaryň suw geçirijileri gurdular. Olaryň üstünden bize suw aktarýarlar. Sebäbi ozalky geçirijileriň ýerini ütketmeli boldular. Şonuň üçin onuň belli bir bölegini bejermek üçin her gije suw kesýärler. Häzirki wagtda ýağış suwlaryny çekeji sistemanyň gurulşy Sovetskaya we Podvoyskaya köçelerinde belli bir böleklerde suwuň üýşmeginiň söbekkelçiligi bolan ýerlerde alınıp barylýar diýip habarçymyz köçeleriň köne atlaryny agdap gurrun berdi. Onun ýerde bilermenlere salgylanyp aýtmagyna görä agdalan köçelerde ýağış suwlaryny çekeji sistemanyň gurulşy gazaw işlerini talap edýär. Şu sebäpden ýaşaýyş jaýlary barýan turbalaryň ýerini ütketmeli bolýar we suw kesilýär. Sebäbi öňkü turbalar geçirilýän işlere päskil berýär. Olar ýağış suwlaryny çekeji sistema hemde täze kanalizasiýa liniýalaryna gawat gelýär diýip habarçymyz bilermenlere salgylanyp aýtdy. Şeýle Azatlyň söhbetdeşleri işleriň belli bir böleginiň protokol köçelerinde geçirilmeginiň işiň depkinini haýalladýanlygyny bellediler. İşler bir näçe sagat gündizlerine hem gejelerine geçirildi. Sebäbi bu ýerden prezidentiň geçmegi mümkin diýip onuň gorakçylary işçileri ýöne kowalady ýördi diýip Azatlyň söhbetdeşleriniň biri belledi. Bu habar berilýän ýagdaýlar barada Azatlyk Radiosy Aşgabatyň häkimetlerinden häzirlikçe resmi kommentariýa alyp bilmedi. Öz tarapyndan resmi media maglumatlarynda Türkmenistanyň paýtagtynyň suw biçinçilik sistemasynyň tas doly derejede täzelenenligi we ekologiýa prinsipleriniň esasy işleýänligi habar berilýär. Aşgabatyň suw biçinçiligine jogapkär Aşgabat agy suw bileleşiginde Azatlyk Radiosyna aýtmaklaryna görä şähere suw 3 ýerden gelýär. Gämedäki karhanalar Garawum kanalyndan alynan suw bilen şäheriň bir bölegini şol sanda Parahat etrapçylaryny öpçün edýärler. Şäheriň ýene bir bölegine 90-njy razýez diýilip adlandyrylýan häzirki ady Ruhawat şäherçesindäki suw karhanasyndan gelýär. Ýene bir suw karhanasy Bekrewede ýerleşýär. Bilermenleriň sözlerine görä Bekrewedäki karhananyň Köpetaň etegindäki çeşmelerden aktarýan suwy esasan Aşgabatyň täze gurulan ýokary oňoýlukly ýaşaýyş jaýlaryna we şäheriň köp sanly suw çöwdürümlerini eltilýär. Türkmenistanyň paýtagty özüniň suw çöwdürümleriniň köplügi we göwrümi boýunça dünýä derejesinde öňe taýlanyp Guinness rekordlar kitabyna girdi. Şol bıraktyda ýurtda satawdaky agyz suwy soňky bir ýylyň dowamında 3 hesse gymmatlady we ýerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä köpler üçin el ýeterli däl. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Gadyrly dinleýijiler,
Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada aralarını eşitdirip bilmeklerine mümkünçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynda Islam döwleti atly topar bilen Taliban hereketiniň arasynda çatışyk dowam edýär. Uruşda iki tarapy da ziýan ýetdi. Goştepe atly etrafynda 3 obany Taliban daýyşçylardan basyp aldy. Derdab etrafynda hem 4 oba daýyşyň kontrolünden çykaryldy we Talibanyň ýeçirine geçdi. İki etrafda Daesh bilen Talibanyň arasynda aldym berdimli uruş bar diýip Jowzjan vilayatynyň häkiminiň metbuat wekili Muhammed Rıza Gapuri Azatlyk radiosyna aýtdy. İki terrorçy toparyň arasynda barýan çaknaşykda asuda ilat hem ziýan ýeten bolmagynyň ahmallygyny bildirip Muhammed Rıza Gapuri şeýle diýdi. بسیار فاریاب در سال گیری بود جنگ دو گروه تروریستی متخاصم که در جریان داره. Faryab vilayatynyň Bilçirak atly etrafynda da iki terrorçy toparyň arasynda kan döküşlik bar. Derdap etrafynda 30 goly Daesh militanyny Talib hüjümçileri öldürdi. 7 Daesh söwesçisini Taliban ýetir aldy. Ençeme Daeshçi uruşda yaralandy. Häzirçeli Talibanyň hem 12 agzasy helak boldy. İki toparyň arasynda barýan çatışykda asuda ilata hem ziýanyň ýetendigi barada bize maglumat gelip gowuşdy diýip Gapuri aýtdy. Jowzjan vilayatynyň Goştepe we Derdap atly etraplary Islam döwleti atly toparyň merkezi hasaplanýar. Soňky günlerde Islam döwleti diýilen toparyň ýaragylary Faryab vilayatynda hem ýerleşdi. Daeşçilerin belli bölümünün daşar yurtli militanlardygyny yerli resmiler aýdýar. Jowzjan vilayatynda Daeşçiler bilen Talibanyň arasynda hälisinde çatışyklar ýüze çykýar. Vilayatyň obalarynyň aglabasynda Taliban söwesçileri hereket edýär. Jowzjan vilayatynyň 7 obasyny Taliban jeňçileri ýene basyp aldy. Türkmen obalaryndan awgan güýçleri ýygyna çekildi. Jowzjan vilayatynyň polisiýa idarasynyň başlygy general Fakir Muhammed Jowzjanyň aýdysynça Türkmen obalaryna jeňçiler hüjüm edipdir. Mazar Jowzjan şaý ýoluna da jeňçiler wähem salýar. Faýdabat etrafynda 7 oba jeňçileriň ýeçiline geçdi diýip Jowzjany aýtdy. دشمن از تلاش داره در مسیر شورای نمبری مثالی پیزاباد در قریب ترکمنی‌ni hamle کردن. Jowzjan vilayatynyň 8 etrafynda türkmenler goýçun bolup ýaşaýarlar. Vilayatyň 3 etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmenistan bilen serhetleşen etraflarda da jeňçiler hereket edýär. Hamyap etrafynyň obalarynyň hemmesinde Talip ýaraglarynyň ýerleşendigini yerli ilat aýdýar. Garkyn etrafynyň Dinar atly sebtini Taliban ýeläpdir. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Trumpyň Putin bilen geçirjek sammitinde nämelere garaşmaly? 18 ay mundan ozal Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesine girişen Donald Trump 16-njy iýulda Helsinki'de Vladimir Putin bilen ilkinji gezek giňerimli duşuk geçirýär. Ortaýetde bu hepde atly rubrika bu sammitde nämelere garaşylmalydygy barada maglumat taýýarlady. İlki bilen bu ýygnakda nämelere garaşylmaly däldigini belläp geçmeli. Ýagny bu ýygnakdan giň mösberli hemde özara ıgrarly borçnamalar bilen şertlendirilen ulalaşyklara garaşmaly däldir. Näme üçin sebäbi beýle ulalaşyk Putin üçin zerur däl. Trumpyň garşydaşlary hatda onuň öz administrasiýasy Putini Birleşen Ştatlaryna we Günwatara garşy ziýanly hereketlere baş goşmakda aýyplaýan wagty Trump agzalyan ulalaşyklaryň hötdesinden gelip bilmez diýip çak edilýär. Rus prezidenti üçin bu eýýam üstünlükdir sebäbi
Kreml ödüne garşy sanksiýalaryň güýçlendirilýän wagty hemde Moskwanyň Abaşadaky saýlawlara gatnaşanlygy baradaky çaklamalaryň derňelýän wagty hini Trumpyň möhleti soňlanmazdan duşuşmagy umyt edýär. Bu sammit ahir soňy Putine öňkü sowuk söwüşiň güýçli döwletiniň başlygyny bilen bir stoluň başyna onda da Helsinki'de duşmagy mümkinçilik döredýär. Trumpyň Finlandiýadaky duşugy eýsem, onuň öz prezidentlik kampaniýasynyň Orsiýet bilen deldegüşikli hyzmatdaşlyk edip etmänligi baradaky soraklaryň, şeýle de onuň mundan ozal Putini magtamagynyň ýa-da bolmasa günwatarly ýaranlaryň bu duşugyň Birleşen Ştatlaryň näle esasan Moskwanyň peýdasyna boljokdygy baradaky aladalarynyň fonuny bolup geçýär. Sammitiň ödönüni düzýän adaty bolmadyk atmosferanyň iň görnetýän alamaty barada New Yorkdaky bir jurnalda çap edilen makalada gürrüň edilýär. Ol makalada şeýle sorag berilýär. Birden Trump 1987-nji ýyldan bäri Orsiýetiň gymmatly hazinalarynyň biri bolaýsa näetjek? Duşuşukda Putin üçin anyk ýetki hasaplanmaýan islenlik waka üstünlük ýaly bolup görünür. Trump bolsa gözü dürtülüp duran takyk ýeňiş gazanmasa, bu ýagdaý onuň tanqidçilarynyň gözünde uly ýeňiliş hasaplanır. Şonuň üçin bu sammitde ıgrarly borçnamalar bilen şertlendirilen ulalaşyk gazanylmaz diýip, Orsiýetiň Vedomosti gazetine çap edilen analizde aýdylýar. Elbetde bu sammitden ABŞ bilen SSR-iň liderleriniň arasynda 1986-njy ýylda geçirilen duşukda gazanılan üstünlüklere garaşyp bolmaz. Ne Putin Gorbaçov, ne de Trump Reagan nip analizde sowuk söwüşüň iň bir öwrümli duşugyny salgylanýar. Halkara parahatçylyk üçin Carnegie merkeziniň synçylary hem bu sammitden ütgeşik zada garaşmaly däl diýen netije geldiler. Iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary täzeden ýola goýmak boýunça bar bolan mümkinçilikler ören azdyr. Şeýle-de Moskwa bilen Washingtonyň arasyndaky häzirki ýagdaýlar şeýleliginde galar diýip merkeziň synçylary belleýär. Taraplaryň ikisi de duşukdan tamalary kadalaşdyrmak üçin çäreleri gördüler. Trump bilen gepleşikleri urnamak işlerinin çägine Moskwa sapar eden milli howpsuzlyk maslahatçysy John Bolton Putin bilen geçiren duşugynyň soňra eden çykyşyna sammitin geçirilmeginiň özü netijedir diýdi. 12-nji ýylda eden çykyşyna Trump bu sammitin ýöneki ýygnakdan ibaret boljakdygyny, ondan köp zada garaşmaýanlygyny aýtdy. Synçylar sammitin dowamyny Krymyň anneksiýa edilmegi baradaky meseleleriň, Siriýadaky ýagdaýlaryň, iki ýurdun ýadro ýaraglary baradaky gepleşikleriň, şeýle-de Moskwanyň Abaşada geçirilen prezidentlik saýlawlaryna gatnaşanlygy baradaky çaklamalaryň ara alınıp maslahatlaşjakdygyny çaklaýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.